Ol ýaş oglan aýtdy diýýär, Uskut ýa battal. Eý, ýaltaja adam! Kän kepleme diýipdir, yzyma düş-de gaýt diýipdir. Fera'aytul arda tutwa tahta arjulina. Hatta ra'aytul hajja we semi'tu zatja faqala hadihi Bakka. Gel meň yzyma düş-de gaýt diýipdi. Ýörüp ugradym diýe, aýagymyzyň eteginden ýer dag ýygnalýan ýanak diýe. 100 mün kilometrliklerden ýer ýygnanýan ýanak aýagymyzyň eteginden. Bir görsem adamlaň sesini eşitdim. Lebbeýk Allahümme lebbeýk, lebbeýk la şerike leke lebbeýk, innel hamde wen ni'mete leke vel mulk la şerike lek. Bir gördüm üýşüp-üýşüp adamla telbiýe aýdyp otyla. Hal-ha Mekge diýakana meň ýanymdan gitdi diýe. Görsem adamlaň arasynda gezip indi telbiýe aýdyp diýe. Barýaka goşgy okyt diýe ýaňky ýaş oglan. Men amalallahu bi takwah we kana fil halwati ýar'ah sakahu ka'san min safa hubbih teslubuhu lezzete dunýah fe abadal halka we aksahum we enferedel abdu bi mewlah. Her kim çyny bilen Hudaýy bilen bolsa we halwatda-da Allah bilen bolsa, Hudaý oň gursagyna mähebbet jamyndan gandyrar diýipdir. Hudaý oň kalbyna, Hudaý oň gursagyna yşk-mähebbet suwundan gandyrar diýipdir. We Allanyň yşkynda gezmegiň lezzetini biler diýipdir. We käde-de zyr özi Hudaý bilen halwat edip, bir wagtlaryny Alla bilen arasynda yşkyny goýar diýipdir. Her ýerde bol, her kim bol, Allaň bendesi bol dersinden çürim, ýüreklimiz nurly bolar ýaly Allaň dostlaryndan bir gyssa hyzmatyňyza ýetirmekdi. Atamyz Adam ata we Hew enemiz jennetden çykdy, owwalyn dersi näme boldy? Häzir ýere gelmedi. Owwalyn dersi her ýerde bol, her kim bol Allanyň rezaýatynda gez, Allanyň dostuda sen. Hudaý Taala ýaşaýşyňyzy nur imandan doly etsin. Iman baýlygynda güler ýüzüňiz solmany, jenneti jawidanda atamyz Adam we Hew enemize sataşyp gülüşip oturmak hemmämize nesip etsin. Bir Alham üç Kulhuwallah okýaýlyň, il-gün watanymyza musulmanlara doga edeýliň.